söýgi basgançagyna münüp ýagşyzada bolup biler. Mukaddes Ruhnama, Beýik Saparmyrat Türkmenbaşy. Hoşgöwürdi düşdüm däli ummana, Ýar meniň başyma jyga eýlediň. Göwnüm joşup ömrüm berdim sen ýara, sen ýara, sen ýara. Kirpikleriň jana jyga eýlediň. Göwnüm joşup ömrüm berdim sen ýara, sen ýara, sen ýara. Kirpikleriň jana jyga eýlediň. Gelmek bolup ýaryň jany çeşminden, Ýana serhet atmadan uçdum men. Dünýä doldy ýaryň gözel keşbinden, keşbinden, keşbinden. Arşa salyp demi pida eýledi. Dünýe doldy ýaryň gözel keşbinden, keşbinden, keşbinden. Arşa salyp demi pida eýledi. Aý, gelnejik gudrat sen janymy dilber. Goýnum seniň jeňňel jaýyňa dilber. Bagyşlaň bagt paýymy dilber, dilber gel dilber. Dilber kalbymda şa eýledi. Bagyşlaň bagt paýymy dilber, dilber gel dilber. Dilber kalbymda şa eýledi. Daglar bulut bolup arşa oksundy, Daşan ýürek gara dagy owsundy. Gujagymda näzik diller owsundy, owsundy, owsundy. Aklymdan huşumdan jyda eýlediň. Gujagymda näzik diller owsundy, owsundy, owsundy. Aklymdan huşumdan jyda eýlediň. Aý, gelnejik gudrat sen janymy dilber. Traktoryň sürüjisi? Men. Traktor sürýän kim? Men. Sen? Gülhanadan gelýän. Ajaýyp gelýänem bolsaň düş aşak. Selbi Gurbanowna, seň bilen hasabat ýygnagymy açyk diýip yglan edýän. 2002-nji ýylyň nowruz aýynda ýoldaşlarym bilen öýe gelemde, ýüzüňi kürşerdipsiň, çäýnegem şakyrdadyp goýupsyň. Waý-eý, obaň süpük serhoşlaryny yzyňa tirkäp gelendemi? Eý, heleý, indi meň ýoldaşlam obaň süpük serhoşy. Ýa gaýtarmyş ata özüňden medet. Indi saňa gaýtarmyş ataňdan peýda ýok. Heleýiňi urjagyň çynyň bolsa, telewizoryň üstüne magnitofonyňam sesini gatalt. Ýogsam gamçy degmäkäden jadyjaýlap gygyraryn welin, gamçy eliňi ysmaz bolar. Eý, sen-eý, sen meň üstümden gürjek bolýaňmy? Ýa ata-babamdan galan dürre. Dur. Dürre ata-babaňkam bolsa, türmede özüň oturmaly borsuň. Aý, sen-ä. Kaka, kaka! Ha. Essalawmaleýkim! Äý! Eýgilik bow! Galkan kakaň alty aýdan bir gezek aýalyna edep sapagyny geçýär. Seňem aýalyň diýenini etmeýän bolsa menden öwren. Ine şeýdip Goýsana oglan. sapak beribergin. Bolup oturyşyň nähili? Ondan-a myhmany saçak başyna çagyr. Gelen bolsaň geç. Häý, öz-ä Galkan kaka. Al noş bolsun. Galkan kaka diýýän-ä. Bir Tagtabazarda ýaşaýan agam toý tutýa. Oho. Ogul berýä, ogul. Äý, oň bolsun. Galkan dostum, toýa gelmesek seňem toýda körüm ýok diýdi maňa. Galkan gider, ýöne öz toýuna. Aý, Galkan kaka, aýtma toýa bile barmaly. Otur, otur, kakmaç bişip dur, dadyp gider. Kakmaç geljek bolsa, toýumyza başlaberer Žammy jan. Gelneje, toýa senem gitmelidiň. Ýeňňeň, Nesip bolsa. ýeňňeň toýa ýaramaz. Ikinji ýarymynda kem-kemden gurap, çekilip barýan deňiziň Agamjan, ýeňňemi uraýaňammaý? Edep berýän. Heleýleň mollasy şudur. Galkan kaka, saňa bir akyl bereýin. Akylyňy ataňa ber. Onda ertir maşynlyja uraberýäs-ä toýa. Eý, akmak, çaçaw düdi. Seň agaň hepbesli ogluny berýä diýip, men şundan şoňa Tagtabazara toýa giderinmi? A ýaňy gitjek diýmediňmi, Galkan kaka? Diýdim, toýa gitjek diýdim. Toýa gitjek diýip ýeňňeňden birki million manat jantaýa urup, giderin tüweleýläp şähere garşy şäherde näme edýänim sen gowy bilýäň. Hem-ä keýp çekerin, hem toý ederin, hemem dynç alaryn. Toýa başladykmy Şammy han? Başladyk. Başlan bolsaň, han ogul, ugra tünegiňe. Onda toýuň gutly bolsun. Keýwany geç partaňa. Gelnejeň bilen edep sapagy başlaýas. Onda ertir maşynlyja ugraberýäs-ä toýa. Eý, akmak, çaçaw düdi. Seň agaň hepbesi ogluny berýä diýip, men şundan şoňa Tagtabazara toýa giderinmi? Aý, ýaňy gitjek diýmediň, Galkan kaka? Diýdim, toýa gitjek diýdim. Toýa gitjek diýip ýeňňeňden birki million manat santaýa urup, giderin tüweleýläp şähere garşy şäherde näme edýänim sen gowy bilýäň. Hem-ä keýp çekerin, hem toý ederin, hemem dynç alaryn. Haý, şammyşym, näletsiňe şumuň biri şagal diýsäni. Toý diýip gelende nä bildim-le abat gün bibat etjegiňi. Häý, melgunyň biri. Äý, heleý därreme, akylja bol-how. Elwijan akylja bolsana. Sen näme meni öz äriňe el göterjek bolýaň, oýun etdim how. Alnyma togap etjek, maňlaýyňdan sypalajak. Güm bol, güm bol şu taýdan garaňy saýla. Gaýdyp şu gök ýaýlada garajyň görkezaýmagyn. Äý, Selbim. Waý men bir gara maňlaý-eý! Meň ýalňyz oglumyň hatyrasyna gapyňda gyrnak boldum. Oduň bilen girip, külüň bilen çykdym. Aý, bolýa-laý. Bir diýeniňi iki gaýtaladan däldirin. Selbi. Göz ýaşym bilen gapyňy suwlap, gara saçym bilen öýüňi süpürdim. Oýun etdik-ow. Ýene-de men saňa ýaranyp bilmedim. Öz-ä haramlyk edýär. Utanmaň deregine bolsa her öňýeteniň ýanynda-da öwünip gezýär. Bar, bar öz peri-peýkerleň ýanyna. Böý saňa dar görünýändir. Näme goýsana. Bar, bar näme? Senmi sen halys meni doýurdyň. Halys doýurdyň meni. Aý, toýa gitmejek bolup. Bar, bar git. Äý, sen näme işläp ýörsüň bärde? Aý, Galkan kaka, jantaýymy galdyrypdyryn-laý. Galkan kaka, beýdip edep sapagyny geçýän biziň aýallarymyzy bir eşitdiräýmegin-ow. Aý, çyk güm bol, güm bol şu ýerden. Deýýusyň biri biziň günümizi bulap, bulaga ajagajy güm bol diýýän. Iwaladym munuň-da. Ogluňa bererdim. Ogluma geldi gözlemeli kişi bolsa şähere gatnap, haramlyk edip ýör. Eje, doglan günüň gutly bolsun! Sag bol, kakaňa mutla dalla näme? Hüňürdemesene. Men saňa başyňy aşak salyp ýöre diýýän. Seň gözleň balkyllap, ýyldyrymlap, men yşka düşdüm diýip dur-a. Seň ejeň bir görsün şu gözleňi. Goýsana Aýjemal. Batyr, şu gülleri al. Ýok-la Gülnar. Alaý-da. Gerek däl-le Gülnar. Alaý-da, birine sowgat Gülnar, men berersiň. bu gülleri näme edeýin? Bir desse gülüň näme edilýänini bilmeýän bolsaň, mallaryňa ber. Goýnuň bolsa, goýna ber, sygryň bolsa-da, sygra ber. Utandyrmaň-da, gyzlar. Utanma. Men bir utanjaň oglan-a. Utanma, jigim, utanma. Al. 25 ýaşap, gül nädeýin diýip durmaň näme? Saýla gyzlaň birini, saýla. Sag bol, Gülnar. Han berkiräk ýapyşyň gyzlar. Bä, gyzlar, bu bir desse gül kimiň nesibesinden çykarka? Ol belli-le. Kim goýular? Kim bilersiňiz Sag bol. Ýaşuly maňa bir akyl bersene. Näme ber diýdiň? Akyl ber diýdim. Gulagyma aýt. Akyl ber diýdim, akyl. Oho, baý-bow, ýeser sammyk bolmaly-ow sen. Sen şo sammyklaň diplomsyndanmy ýa dogabitdisindenmi? Iki diplomly. Hä, tüweleme, tüweleme, tüwe. Hany bir golarak gel-de bir üfle bakaly. Içemok, ýaşuly sagat, men maňa akyl gerek. Hä, mümkin saňa puljagaz gerek bolaýmasyn? Ýok-laý, ýaşuly, öz pulumy nätjegimi bilemok. Bar bolsa akyl ber, ýogsa men gaýdýan. Men saňa häzir hep Dur, how, ýaşuly, beýdip däli tentek akyl berilýär. Sen näme, meni tentek hasap edýäňmi? Inim, ýoluň ugruna her çatykda akyl berip ýörer ýaly maňa akyldar diýip eşitdiňmi? Men jellap how gezip ýören düşdüňmi? Aldym satdym satdym aldym. Jellap? Hawa. Aý, şu ýa bolaýdaý. Jellap? Ine men-dä. Asyl men gözläp ýören kişim-dä sen. Meni gözleseň men bada. Ana, hol bedewi görýäňmi? Asyl kakamyň bedewi şol. Aýlawy baglap ýören garlawaç. Hä, ine, ine meň gözläp ýören zadym şuň ýaly zatlar-da. Şo garlawaç häzir ýarym bahasyna şu ýerden kişňedip geçirmesem, tüf ýüzüme. Galkan beg! Galkan jan! E, amanmy gelin, aman sagmy? Şükür Hudaýa. Galkan jan gapyda duran garlawajyny satýamyş diýip eşitdim. Alarman bolam geldim. Galkan jan-a garlawajyny satanok. E, garlawajyň eýesi sizmi? Hawa. Ýok, bu öýüň erkegi, eýesi bardyr ahyry. Bar, bar. Men bärde how. A, öýüň eýesi bolýan bolsaň bir gapdalyňa seret-de, semmollik goýber-dä. Semmol. A bu sem boldy işe gowşarak boldy inim. Sem bol! Berekella, berekella Galkan jan, hakyky Galkan bolduň sen. Eneň-ataň gurbany bolaýyn, adyňam tüýs bilip dakypdyrlar. Ýaşuly, siz ol obaly. Ak ýaýlaly. Bir jellap bar diýip eşitmediňmi şol obada? Şol meşhur jellap men. Galkan jan ullakan toý tutjakmyş. Elem ýukarak, harjam pesräkmiş, şoň üçinem Garlawaç diýen atyny, aýlawlary baglap ýören ýyldyrym atyny eşek bahasyna satýarmyş diýip eşitdim-de geläýendirin. Ony saňa haýsy eşek aýtdy? E, ony aýdanam daşda däl, şu töwerekde. Ataň ýaly adama azgyrylmaň näme? Tagtabazara toýa gitjek harjym pes diýip onda-munda ýaňransyň-da. Onnoň bu bende-de şony eşidip geläýendir. Howwa-la! Semmal! Anha baýdyşyň göwne makul. Oho, Burgutjan, men saňa bir akyl berem, şam çyraga ýanyp duran. Sen maňa şam çyrak ýaly ýanyp duran hazyna berseňem seň zadyň gerek däl. Eý, akyl ber diýsem berýän ýok, akyl al diýsem alýan ýok. Paşanok, paşşa. Sen lan akyly satyn almaly-ow, satyn, oba aýlanyp. Näme şamuşym, meň akylym kem diýip eşitdiňmi? Akylly kişiler bilýäňmi nirde? Mülkünde! Sen bolsa çigit çigitläp ýörsüň. Äý, bolýa-da. Şamuşym näme janyňy ýakýaň-aý? Nädip janyňy ýakmajak, nädip janyňy ýakmajak? Aýlaw baglap ýören garlawaç kör köpügi geçmese. Galkynyň aty garlawaçmy? Hawa. Näme, satjak bolýamy? Galkynyň kakam toý tutjak bolýa, ogul örjek bolýa. Harjy pes. Öwlüýä kesildi. Ine! Garlawajy men sypdyrmaýan. Hä. Sag bol, Şamyşym. Galkan aga? Galkan aga! How. Galkan aga, salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Kakam salam aýtdy, atamam. Galkan aga, hala puluny al. Isleseň, gögerçin ýaljak täp-täzeje gök onluklardan ýekän-ýekän sanap bereýin. Isleseňem işigimde gulajynyň dur. Ol sen kolhoz başlykaň kolhoz alnan şwed sygryň tohumyndan. Ýöne Galkan aga maňa eşek diýme. Näme diýme? Eşek diýme, jan agam, eşek barmy? Eşekler ellinji ýylda gutardy. Pully, dollardy, mally, ýekänme-ýekän sanap bereýin. Hut-mut bolaly, başa-baş çalşaly-la. Üh, ýogsa-da gapymda köne BMW-m bar. Mün-de gaýt agam. Toýuňda tozsun. Ýöne jan agam, maňa garlawajy ber! O nämäň garlawajy? Galkyn aga, gapyňda garlawaç-da. Ýöne agam eşek diýme, eşek diýme! Bedew atyň ýanynda o janaweriň adyny agzamagam günädir. Bedew atynyň nämediginem özüň gowy bilýäň-ä. Hä. Senem hol Şammyşym ugratdymy? Howwa-la, Şammyjan ugratdy. Galkan aga toý tutjak bolýar diýdi. Harajat pesräk. Aýlaw baglan bedewini eşek bahasyna satjak bolýar diýdi. Menem agam eşitdim-de göni bärik eňäýendirin. Ine agam, al, yrza bol. Indi garlawaç meň gerek. Saňa garlawaç gerek-ä? Wah, howwa-la. Me saňa garlawaç. Gidersiň Galkan kaka, gidersiň! Böküp-böküp gidersiň! Böküp gidersiň! Mert boluň-da, alyp gidiň-dä garlawaç. Aýaly toýa äkideňden bir süri geçini çöle äkideriň aňsat-a. Hä, saglykmy Galkan, saglyk-amanlykmy? Salam-älik Kyýas aga. Aman gelin, aman sagmy? Bir bezenip beslenip hanja ugradyň. Salowmalikim Kyýas aga. Toýa barýan. Galkan kakam bilen. Galkan kakaň ýüz-ä toýa barýana meňzänok bi. Toýdan kowlup gelene meňzeýär. Tagtabazarda Gylyç kakam ogul öýerýär. Mün maşyna toý meýliň bolsa. Tagtabazara? Hä. Toýa? Hawa-la. Şundan soňamy? Hany Galkan ýaly işsiz barmy? Ýurduň o çetindäki toýa gider ýaly. Salowmalikim. Waleýkim essalam. Saglykmy? Waleýkim. Arma. Bar boluň. Kakaň arz edýär. Jallyny başbitin aldyň, öz adyňa-da geçir diýip. Näme iş bahanasy bilen öýüňe-de baraňokmy? Aý, ýok-la, düýnem bardym. O kakamka näme, toý bilen-dä. Tagtabazara toýa gidipdir. Indi-hä, ejemem yzyna sürüp ugrapdyr ol. Aý, ýog-a. Hawa-la. Biziň bilýän galkanymyz boljak bolsa, aýalyny yzyna düşürip, toýa gitmeli galkan-a bolmaly däl. Ýok, kowarçyn. Galkany men gözüm bilen gördüm. Maşynyň içinde aýalam bar eken. Şammyşymam beýemçisi. Nirä barýaňyz diýsem, Tagtabazara toýa barýas diýýär. Bä. Jally jan, sen öňi bilen Kyýas agaň ýerini sürüp ber. Bor. Ondan soňam belläp al. Ol Myrat pälwanyň, Abadurdynyň, Mülki Baýramyň, Poşşy Çaryýaryň, Sadap ejäniň ýerlerini agdaryp berersiň. Agdardym hojaýyn. Hemmesinimi? Hawa, hemmesini. Be, kakaň mamla. Onça mülki agdaryp sürüp çykjak bolsaň, öýe barmana wagtyň bolmaly-dä seň. Onda näme, Jally jan, men mülk giremde haçan garaşaýyn? Näme etjek garaşyp? Häzir eýläk-beýläk dört gezek baryp gelsem, Dürlejäň mülküni gutarýan. Aňyrsy ýarym sagatdan biziň mülkümize geçerin. Tapýaň dämi? Wah, tapýan-da, manysyny galdyrman. Bolýar onda, Taňryýalkasyn, bir gaýrat et. Bor. Gijä galman bargyn. Arkaýyn bol, hojaýyn. Men saňa hojaýyn diýme diýip näçe gezek aýtdym. Eý inim, bu gün nägili gün? Gowy gün agam. Gowy günlügini bilýän-le. Baýram günmi, ruh günmi, dynç günmi, haýsy gün? Traktor sürmäni öwret aýdaýyn. Aý, bolýa-laý, soň öwredäýerin. Bolýa onda, menem soň aýdaýaryn. Äläýt, edil Şammyşumyň özi bolup ýöräpsiň-ow. Kakama şum diýen bolma. Meň kakam şumam bolsa, seň kakaňy bilýäňmi o gün nädip aglatdy? Derledip. Seň kakaň meň kakamy aglatdymy? Onda-da nädip aglatdy? Möňňürdip aglatdy. Bö. Jally kaka, bilýäňmi şu gün nähili gün? Gowy gün, toý gün, baýram güni. Ýaňky maşynda geçip giden gyzam Gülöwser şol! Ýet yzyndan, bärde şüzgäriň içinde sermenip ýörme-de, ýet gow yzyndan, ýogsam kakaň ýaly aglap galarsyň-da. Eý, Mejnun, Perhat, sen ol toý geýimiňi bir geýip git-dä, aşyk! Zordan uka gitdim derdiňden ýaňa. gelin. Gelneje! Gelneje, Galkan kakam saňa ýer depdiräýýämi? Wah, ballym, ýeri men depjek-le. Ýöne gelnejeň dutar çalyp bilenok. Gel hany. Aýryl, özüm düşerin. Uzak ýol ýadadaýdym, Merdan kaka. Merdan kaka, şu gelniňe dözmeçilik etmesene. Hany geç. Bir hähiňi al. Otur. Oglum bärik gel. Agaňa gördüň. Häý, görüm-görüllänem şundan almaly bolsa, näbileýin-dä. Merdan kaka, şu gün-ä seň ugruň ýok. Al, bir käse çaý iç bakaly. Galkan kaka, aýagynam ýazdym, suwa-da ýakdym. Aý, berekella, men saňa köke bereýin. Merdan kaka, aty neneň gördüň? Arada aldym. Türkmeniň gapysynda at kişňäp durmasa bolmaz. Hanat. Wiý, hanha? Atmydyr şol? Özem nähili at? Jyns at. Hä, agzym orazada wagty bolaýypdy. Şol at bolýan bolsa, onda sen. Eşek, eşek! Eý, şum melgun! Meni günüme goýjakmy sen ýa ýok? Merdan kakaň aýtmasa-da, hakykat aýdan tapylar, han ogul. Bahylçylyk edýärler, Merdan kaka. Bejit sat atyňy. O janaweriň günäsine galma. Ýo, Merdan kaka, türkmeniň gapysynda at kişňäp durmasa bolmaz ahyryn. Ilki türkmen bol. Kanda gördüň, özi keýpi-sapa edip aýalyny işledýän türkmeni? Kanda gördüň şular ýaly bedew aty harlaýan türkmeni? Özi iýmän, atyny iýdirýändir türkmen. Özi geýmän, atyna geýdirýändir türkmen. Bedew atyň endamy dagy ýag çalynan ýaly gün şöhlesine lowurdap gözüňi gamaşdyrmalydyr. Hä-äý. Gülöwser nämä dymyp barýaň? A gyz biz-ä aşyk bolanam görüpdik, magşuk bolanam görüpdik, ýöne beýle heserläp ýören-ä görmändik. A gyz beýdip sülmüräp barmasana. Başyňy galdyr, töweregi synla. Başymy galdyrsam görenim Jally bolup dur. Jally ýok, Jally Diňlidepede ýer sürüp ýör-ä şu wagyt. Näme, äkitjek däldiýämi? Janly nagy. Waý-eý, dälihana äkidäýmeli bolduň-da halys. Gyzlar, ýörüň äkideýin, münüň maşyna, ýörüň. Ýok, ýok, biz agamyň maşynyna garaşýas-a. Agaň da nesin, Aýjemal? Essalawmaleýkim jemagat. Waleýkim essalam. Ahaw adamlar, şu Galkanam indi biziň hatara goşulaýjak ýaly. Ýa, Galkan bärik ýalňyşyp düşendir-le. Äý, Bagaş, senem tutuş nökerleň bilen gelipsiň welin, saňa metjitde näme bähbit bar? Bir kemimiz sendiň-de. Ahow, Galkan, şeýdip metjide gatnaberjekmi sen? A näme gatnaman? Galkan agadyr bi, bir gün metjide gatnar, bir gün şähere, ýene bir günem. Ahow, adamlar, siz metjide sogap gazanmana geldiňizmi ýa gyýbat gyýyp günä gazanmana? Ahow, Galkanam indi owsaryny aldyrar ýaşa baryberendir. Indi namaza metjide gatnabersin-dä. Haý, ýigitler, Galkan amanadyny aldyrsa aldyrar, ýöne owsaryny aldyrmaz, bilip goý, Kelhan. Haý, näbileýin-dä, hele gepidir-dä. Selbi mollum hepdede bir gezek el oklawly Galkan bilen edep sapagyny geçýämiş diýib-ä eşidýän. Hä, Galkan aga? Şlýapaly geläýdiňmi? Metjitde bir gyýbatyň goý. Gyýbat bolaýşydy. Uly il aýtýar-a. Eý, Şammyşym, sen meni günüme goýjakmy ýa ýok? Galkan, sen Şammydan boýuňy satyn almasaň aman sypmarsyň. Menden ýöne sypmarsyň. Sora, aýt, Medet aga. Ýokarymda Alla bar. Men şundan boýumy satyn aldym. Wah, men toýam berjek-le ýöne. Sen sadaka ber-ä sypjaň çynyň bolsa. Ymam gelýär. Hä, ýörüň onda. Nöwzer jan diýip hakyt golumdan tutaýdy. Golum ýanaýandyr öýtdüm, eräýendir öýtdüm. Garagyň çyksyn. Gülöwser jan diýip bagryny-da basar ol, bolşuň şu bolsa. Sen-ä gyz haly. Wah, özüme berkim ýetenokdy. Eý, Alla, traktorçyňa bir özüň akyl-paýhas beregöri. Gyjagaz gyrnaga akyl alardan geçipdir haly. Goýsana gyz. Näme Jally ýör diýse yzyna düşüp gidiber öýtýäňmi? Ýok, ýok, öňüne düşüp tozgalaberersiň öýdüp gorkýan. Jora jan, bilip goý. Söýgiň Hudaýy gyz bolýandyr. Sen ojagaz garaýaglyny diwana edip, däliredip, aýagyň astynda towlanyp ýatan gul edip taşlamaly gyz ahyry. Nädip? Özüňi ele al, jora jan. Sen türkmen gyzy ahyry. Biz Jallyny hökman synagdan geçirmeli. Dur, eý Alla! Ol häzir şu golaý-goltumda bolmaly. Ýüregim syzýar. Ýüregim syzýar. Oglanlar näme gulluk? Sen dost ýene bir gezek Ak ýaýla baraýsaň, bizden eýgilige garaşma. Ak ýaýla seň barjak ýeriň däldir. Ýene bir gezek görnäýseň, iki aýagyňdan dynarsyň, iki garagyňdan dynarsyň, düşündiňmi? Saňa ak ýalada görünseň, toýnagyňdan dynyrýas diýdimmi? Diýdiň. Saňa ak ýaýlada görünseň, iki garaňdan dynyrýas diýdimmi? Howwa-la, diýdiň-le. Hüm. Sen diýlen etmän ak ýaýla geldiň, han ogul. Indi yzyňy tapsaň diý. Nädäýerkäň? Kelle paçagyňy pytradarys. Çamalagyňy çaşyrarys. Oglanlar, maslahatymy alyň-da, gidip tünegiňizi ýarmaňyzy ýalasaňyzlaň-aý. Haý-haý. Zemzen bola, kerrepataş bola zaňňar. Oglanlar, aýtdy-aýtmad-a diýmäň, sözüm ýumşak bolsa-da, golum agyrdyr. Nätdiňiz? Nädendir öýdýäň? Wordok! Kelle paçagyny pytratdyk. Çamalagyny çaşyrdyk Aýjemal. Aý ýog-a. Hawa Aýjemal. Hany äýnegiňi aýyr onda. Aýyr äýnegiňi diýen saňa. Aýyr-da. Hih! Tötänden boldy Aýjemal. Hudaý kessin, tötänden boldy. Tötänden diýsene. Gurban bilen Serdaram tötänden keselhana düşdümi? Pirlem tötänden işden galdymy? Haý-haý, ak ýaýlaň gerçekleri! Gök ýaýlaly biriniň kelle paçagyny pytradypdyr, tumşugyny guradypdyr. Özlerem keselhana düşüpdir. Baý-baý, iş bitiripdirler. Urduk, Aýjemal, ynan, urduk biz. Ol ätdi. Ol köprä urdy. Ol köprä urupdyr, ol gatyrak urupdyr. Bar, sen şähere git-de, kelläň barlat. Beýniň wawursy süýşendir. Sen urlup, urduk diýip dursuň-a. Kelläň ters işleýär, Hanogul. Wah, günüňe ýanaýyn. Jalla synagdan geçdi. Sen bolsa geçmediň. Näme? Siz asyl Gülöwser bilen Jallyny synagdan geçirjek bolduňyzmy? Diňe Jallyny däl, senem, sen geçmediň synagdan, çyk hany sen şu gapydan. Hä, amanmy janym, aman saglykmy? Eziz dogan, soraşyň, ideşiň, aňrymyz gaty asylly ýerlerdendir. Jally jan ýaly jepakeş ýigitler seýrekdir. Jally janyň näme işleýägi? Jally janym keýs sürýär, keýs. Keýs. Keýs bolanda magazinmi ýa edara? Ýok-la gyz. Hol amerikanlaň ullakan traktory bar-a, şony sürýär. Jally janym tekwando boýunça sport ussady. Nesibe gaýyp, nika gaýyp diýlendir. Han-ha Nunna Jemal gyzyny araba sürýäne-de berdi. Maňlaýy şeýledir-dä pahyryň. Jally janym indiki ýyl uniwersitete girýär, özem hökman. Mekdebem altyn medala gutardy. Göwnüňe getirmesene gyz. Wezipelä berjek bolsam, häkimiň ogly üçinem geldiler. O ministr bar-a siziň obaňyzdan, şoň ejesem geldi. Kümüş dogan, meň gaty çynymdyr. Şu bolmajak ýerime barýan däldirin. Aparmajak ýerimde asla görünýän däldirin. Müň sawçy geler, ykbally alar diýipdirler. Aýdan ary, Günden nurly gyzym bardyr. Kimi göwnese şoňa berjek. Kümüş jan, bizem-ä bihal adamlardan däldiris. Galpyldap oturma gyz. Barybir ejem seni berenok. Utanaňokmy gyz? Mysalaň gursun. Häkimiň ogluna bermedik balamy gara ýaglysyny alyp berjekmiş. Heý, Hudaý jan-eý, keýt sürýärmiş. Däli dünýäni sürýämiş. Bar, depderiňi getir. Haý, ýüzi gara diýse, gök ýaýladan. Galkan başlyklar gudaçylyga geldi diýip ýaz. Bermedik diýip ýaz. Bor. Näçinji sawçy geldi? 111-nji. 111-nji? Hany, o nä beýle gyz? Gynnaň gara tüňçe ýaly gyzyna 150 sany sawçy gelip, 151-njisi alyp gitdi. Meň peri gyzymdan zyýatmyşmy ol? Eje, senem bir türkanaň türkanasy-sa. Gynna gelnejemiňkä 50 sawçam gelenok, o saňa ýüz diýip aýdýa. Senem ýüz diý, 150 diý, 200 diý, näme derňewçi gelip barlap durmy, al ýaz. Toba-tobe, maňa pripitka etdirjek bolýaňmy? Hä? Saçyndan ak giren ejeňi Hudaýyň öňünde ýüzi gara etjek bolýamyň? Owarra bol! Ýüzi gara! Heý, sypatyň gursun diýsänim! Sypaty guramyş! Näme diýdiler? Kowdular. Dogry edipdirler. Gör-le muny. Muňa ejesini kowýarlar. Bulam dogry edipdirler diýip dur. Muň kakaňa çykan domaryň. Waý, eje jan, Gülöwser ýaly pirini baran badyň yryp aparyp gaýdaýjag-ow sen. Haýsy aşyk beýdip aňsatlyk bilen maksadyna ýetipdir-ä? Haýsy aşyk ejesini sawçylyga iberip, aýdyn heleýe daladyp ýör-ä? Gülöwser how eje, peri, peýker, sen mynasyp öýden kowlansyň, mynasyp! Wah, balam, Gülöwseriň guly borsuň. Eje, men Gülöwseriň guly boljak, ömür arzuwym şo. Kaka? Hum. Metjide gatnamany goýaýdyň öýdýän. Hudaýyň molla-müftüsine göwni ýetmändir. Metjide gatnaýanlara göwni ýetmändir. Gaýtam köpçülik ýerde günüň gyzykly geçäýjek ýaly. Galkan kaka, obaň harazyna sakçy bolup beräý. Galkan kaka, obaň suwuna mirap bolup beräý. Düýnki burnuny sykyp ulaldanyň Galkan kakasyny garawul etjekmiş. Häý! Il-gün baýlyk diýip hallan atýar. Daş-töweregiňe seret. Heý, seň ýaly obada daş göterip beren barmy? Hany oba? Obam şu. Oba bolaýşyny. Biziň Gökýaýlamyz ne oba, ne şäher, ne şäherçe. Gapyňda alty sotka mellek, alty düýbünden başga bitýän çöp ýok munda. Töweregiňe seret, jaýlar münner-münner üst-üstüne. At gaýtarym meýdanda 10 müň ilat ýaşaýar. Ýigrimi-otuz müňem mal-gara bar. Hä, meň başlyk bolan ýyllam şäher bilen obany deňlemeli diýip, bir syýasat ýüze çykypdy. Netijede biziňki ýaly şäher tipli posýoloklar döredi. Ana şondan soňam daýhançylygyň köküne palta uruldy. Ynha indi bizem daýhanmyşyk. Ukrop, petruşka, sogandyr pomidor gidip şäherden satyn alýas-a. Şo ýyllar şu posýologyň taslamasyny para berip Aşgabatdan alyp gelen kim? Sen. Şonda pensiýa çykaryn, mellekde işlemeli borun diýip, ýadyňa düşmedimi? O wagt kim işleýärdi-aý? O wagtlar hemmämiz üýşüp kommunizm gurýardyk. Ynha, indem güýmenjäm ýok, daş göteräýmesem garnym gidip barýar. Goýsana kakasy, bahana etmesene. Işlejek bolsaň, hanhajykga, mülk. Hä, hanhajykgamyş. 30 kilometr-ow ol. Kim aldy? Özüň aldyň. Eý, heleý! Men mülk ýer oba goba ýerden alsam emeldar diýip. Il-gün maňa näme diýer? Ile gowy diýdirjek bolup, itiň ölen ýerinden aldym şo mülk ýeri. Ana indem günde gatnajak bolsaň näçe benzin ýakmaly? Benzini bahana etme-de, gulak as. Bir käse gazly suwuň bahasy 500 manat. Bir litr benziniň bahasy 400 manat. Mugt! Bahana etme! Mugt! Oglum, men seni ejesiz goýaýmasam, ejeň seni kakasyz goýýar. Aý, dur kaka, dur, dur kaka. Goýbersene, goýber, men şundan bir täzeden bir edep sapagyny geçeýin-de. Aý, bolýa-laý kaka, öňki edep öwredişiňe mana şammyşym dünýä eredip ýör-how. Bes etsene. Toprak dagam däl eken. Ýa Alla. Ine Merdan kaka, şu mülk ýer meňki. Bu mülk seňki däl. Sen bir, sen bir ederini bilmez. Men näme etmeli? Öňi bilen mülküň başynda ata-babaňa sadaka ber, aş ber. Jallybaý, Gylyç kakam tirsegine galsyn. Onsoň ulus-iliňi ýygnap mülküň başynda uly toý ber. Onsoň bir meňki bolýamy bu ýerler? Bolmaz. Bu ýerler eýesiz ýerler. Bu ýerler ýetim ýerler. Hossarsyz ýerler. Siz bir bagty gelen ogullar. Bulara patyşa mura mugtuna mülk berýär. Heý, ederini bilmezler. Dünýäde eýesiz zat ýokdur. Mal bolsun, ýer bolsun, ol eýesiz bolsa, Har bolar, ýetim bolar. Eýesi bolýan bolsaň, mülküňe eýe çyk. Külbe gurun, göçüp gel. Öňki hökümeti näme ýykdy? Kim ýykdy? Eýesizlik ýykdy. Ýeriniňem, hany-manynyňam eýesi bolmaly. Ah, Jallybaý gerek bu mülke, Jallybaý! Ýaşlyk gerek. Bu mülke ýaşlyk gerek. Wah, ýaş gitdi, döwran geldi, wadaryga. Salowmaleýkim. Hä? Geldiňmi? Gelin ogulaý içindäkileri düşürdi çaltrak geldi men alyp git men wejera boldum çalt bol tiz bol diýýän. Sen bolaňda kim bolýa? Melgun bolýa gurrumsak. Nätseň şeýt köpeý ogly. Kakaň ile tanamaz ýaly öý elip çaltrak onsoň seni etjegim bardyr. Tiz bol men saňa. Kakajan, hä seni bir gündan hatda ejemem tanamaz seni. Ejeň bolsun, ejeň keniz-ä men şuny salyp beren. Entek bu öýe baryň, öý, öýde gürleşerin men siz bilen. Nagyşlyja taýak nirde bolsa-da gara gijeniňki. Näçe çolansa çolanbersin, jüýjerip duran gözlerem gara gijeniňki. Aý kaka nädýäňaý bar ýerini ýag etdiňaý. Merez etdiň, zäher etdiň, eje dökmedik gul çurbaşyny. Meni gepletme, gepletme, gepletseň il tanar ataňy. Gara gije? O tüki seni jyn-arwah tersine çöwrüp taşlaýdymy? Hawa, men gara gijen men. Men ak gijen däl-de, gara gijen. Görmedikler görsünler, eşitmedikler eşitsinler. Men gara gijen. Baryň, buşlaň, aýdyň, jar ediň, men gara gijen! Waý-eý, daş edewerdin! Wah, senem jan, meni öldürmeli, senem! Bilýäňmi men nätmeli? Men bar-a, jalbarymy daşdan doldurmaly-da bar-a, äkidip baryp ol deňze atmaly. Ýa-da üstümden nep ýag guýmaly-da duran ýerinde otlap goýbermeli. Wah, ýeri sen şu ile ýagşylyk etjek bolmaň nämä gerek diýsene. Sen ýagşylyk? Wah, eşider bolsaň senem jan. Biziň Akýaýla obamyzyň gyzlarynyň biri Gökýaýlaly oglan bilen söýüşipdir. Özlerem Leýli-Mejnun bolupdyr. Ana onsoň oň garyndaşlarynyň biri maňa, Sen bir gezenli adam, aýlanyp barmaýan ýeriň ýok. Şol Mejnun ýigidiň aňyrsy kim? Şoň agzy bir arassamy, bilip ber, synap ber diýip menden haýyşt etdi-dä. Senem jan, ony tanaýaň. Galkan diýendirler. Ol şo altmyşynjy ýyllar şol obada bir azajyk başlyk bolan işländir. Eşidensiň-le. Onsoň ýa Galkan etrapda, welaýatda bolgusyzja emellerde-de başlyk bolup, ýolbaşçy bolup işledi. Gepiň tümmek ýeri tä öňki hökümet ýykylýança ony öýüne maşyn gatnatdy. Aý kiçijigem bolsa emeldarda başlyk başlyk bolýada. Wiý, Galkan tentekdir ol. Ogly özünden beter tentek. Ýöne mert bolup boýnuňa almaly. Şu iş diýip bara gije-gündiz ylgap ýören gül ýaly gyz eken. Waý-eý, toba daş etdim, tentegiňem gül ýalysy bormy? Bolýar eken. Ynanaý bolýar eken. Içigara galmyş. Ýaňky gara ýagdan içime-de gidäýipdir öýdýän. Birhili ýüregim bulaljak bolýar. Kaka, maşyna bir gaýtaraýma gör. Merez dämi gurrumsak, ejeň gursun, ejeň şo boljak bolsa basan ýeriň gaçanykdyr. Eşiden bolsaň Senem jan, ýaňky gökdäli ýigidi mülküme eltdim. A synaman-a bir zat bilen, hä? Gözümem köreken boljak ýigitde. Eşder bolsaň Senem jan, şu iki sagadyň içinde ýaňky meň ýerimi sürüp berdi, mum helim edip keşläp, asyl ekibermeli edip goýaýdýaň. Eden işi ugruna bolup barýa. Iner ýaly ýigit dogryny aýtmaly. Ynha men soňra synaga başlap pul bermekçi boldum. Alanok köpeý. Alanok. Puldan ýüz dönderenem gördüm how. Petde-petde, täp-täzeje şakyrdap duran enli risli pullar how. Alanok. Ana tentek diýýänimiň sebäbi şol. Indem bir oýnuma bak diýdim. Getirdim çüýşe-çüýşe aragy. Garbap aldy, garbap aldy. Menem näme, körekeniň agzyny suwardaýyn diýip, ýaňky çüýşäň bokurdagyndan urdum. A o bolsa eliniň tersine zyňyp goýberdi. Biler bolsaňyz, başladym üçünji synaga. Ahyry düşendir Garagijeniň gapanyna. Garagijeniň gapanyndan sypan barmy? Oh-ho! Wah, wah, biziň obamyzyň gyzlarynyň biriniň-ä bagty ýatandyr diýip, şu gynanyp aglajak bolup durdum weli, birden ýaňky depämden bir çelek gara ýag guýlandyr. Ana, şondan soň hakyky şar gara gijen boldum galaýdym. Ine-de, görüp durşuňyz. Alan sag ýalkasyny. Zyýany ýok, magşukly serpaýyny getir. Ýok, Senem jan, ol ýigit halat-serpaý ýapjak ýigit däl. Ine birki günden pylanyň gyzyny pylany şşt! Alyp gaçypdyr diýip eşdersiň. Agzyňdan haýyr açaweri. Wah-eý, sen o ýigit tanaňok, ýöne boýun almaly, ýigit bar-a edil ýuwan seçegi ýaly, gara dagyň arslany ýaly. Beýle ýigitler gaty seýrek gabat gelýändir. Senem jan, ile ýagşylyk etjek bolup, Ine düşüp ýören günüm şu. Gadym zaman bir garry goja bolupdyr. Ol iki ogluna malyny, mülküni, ýerini deň-derman edip bölüp beripdir. Agasy daýhan eken mülkünde özi işläpdir, inisi bolsa janyny gynaman talaban tutupdyr. Ýyl ahyrynda inisi agasyndan hasyly iki esse az alanmyş. Ýogsam men-men diýen talabanlary tutupdyr. Agasy Ýeri bir sürdürse, ol iki sürdüripdir. Agasy bir ýola dökün berse, ol iki ýola dökün beripdir. Ahyry inisi, Ýer aga, bi näme etdigiň? Men saňa iki esse hyzmat etdirsem-de, sen agamyň ýerçe hasyl bermediň-le diýende, Wah, gapdalymdaky ýeriň eýesi bar. Men bolsa eýesiz ýer diýip, Ýer aga jogap beren. Mal-gara eýesiniň gözünden suw içse, ýer eýesiniň mährinden hasyl ýygnaýandyr. Özüň gök ýaýlada ýaşap, ýelli düzde gazna saklap baý bolmarsyň. Gelmişek ýurdy alyp gyrdy. Gan içen patyşa türkmen ak patyşa diýdi. Bolşewikler tä ellinji ýyllara çenli türkmen pürdedi. Lenine Lenin babam diýdirdiler, Staline Stalin atamyz diýdirdiler. Ynha biziň Oguz han kybap soltanymyz. Babamyzam şüdür, atamyzam şüdür. Ata-baba döwletli ýurdumyzy eýe etdi. Soltanymyzyň tabşyrygy ýaly döwletli boluň, ata-baba mülküňize bir eýe çykyň ahyry. Eý, Hudaý, aklyma-da zeper ýetipdir öýdýän. Wah! Gülöwser, sen bu taýda näme işläp ýörsüň? Toba, toba. Biziň öýümize gelip diýip duran gepiň näteňet? Kimiň öýüne? Biziň öýümize. Siziň öýüňizde men näme işläp ýörün? Alla bilsin näme işläp ýörenini. Beh, ýap-ýaňyja zaman men Diňildepede ýer sürüp ýördüm. Gyzym! Waý, ejem! 40 gün şu gün didaryňa zar men. Gülöwser! Waý, ogurly ejem gelýär. Kakam! Kakam göräýse ikimizem bile öldür. Aýralykda ölemden bile öljek. Ýa-da ertir duşmagy wada ber. Bolýa, bolýa. Ertir hökman. Ýöne sen basymrak git. Hoş. Sag-aman ördüňmi, gyzym? Itleň sesine oýanaýdym. Eýýäm daňam ataýan eken, äje. Sygyram özüň sagaý, balajygym. Hökman sagaryn. Bolýa. Boýuňa döneýin. Näme? O ýerde näme işläp ýörsüň? Pikir edýän arçyn. Aşakda pikir edeňde bolanokmy? Hojaýyn, men bir çirkin ses eşitdim, ine-de düşen günüm. Garaz, itden gorkujyňma diýme-dä. Çyk! Çyk ýok bol! Itden gorkamok-laý arçyn. Ak ýaýlaň ýigitlerinden gorkman itlerinden gorkýaňmy? Heý o neresseleri beýdip uraýmak bomy? Kimleri? Bilmediksirän bolmasana, keselhanadan gelýän, jaň etdiler. Olary gören badyma sensiň diýdim. Ýok-laý hojaýyn, hojaýyn, hojaýyn. Hojaýyn diýme diýip men saňa näçe gezek aýtdym-ow. Bar işden gijä galaýma. Seň jallyňy synajak bolup. Batyr neresse-hä eşek ýaly ýenjildi. Dostlary bilen. Üstesine-de gara gijenem. A gyz gap-gara-da. Gazan agam oň ýanyna. Indi diňe üçünji synagymyz galdy. Üçünji synag bolmaz. O nähili bolmaz? Ýa dobaly, maşynly, pully. Näbilýäň gözlegi owadan gyz bolsa. A gyz, kakasynyň-a şäherde-de heleý barmyş diýýäler. Synaly jora jan. Hanha klasdaşymyz Güller artistlikde okap ýör. Artistligini gowy görkezsin. Gerek gel. Men-ä düşünýän däldirin. Türkmen ähliniň uýýany Görogly. Türkmen ýigitleriniň nusga alýany Görogly. Türkmen gyz-gelinleriniň nusga alýany Agaýunus peri. Biz durmuşda Agaýunus peri bilen Göroglynyň wepalylygyndan, ygrarlylygyndan, belent söýgüsinden nusga almaly joram. Söýgi bir synagdyr, durmuş bolsa başga synag. Göwnüm joşup ömrüm berdim sen ýara, sen ýara. Kirpikleriň jana jyza eýlediň. Göwnüm joşup ömrüm berdim sen ýara, sen ýara, sen ýara. Bir gyrnagy gepiň düşündirip bilmän pyrlanda ýör indi. Kaka. Kakalama. O heleý öňki gezeg-ä ejeň kowup goýberdi. Ynha indem tutuş welaýatda at-abraýly kakaň kowdy. Kaka bolýar-aý. Käke, käke, käkeleme! Ýören gürrüň bar. A başga gyz gapyşan däldir-ä. Oglum, men köp oýlandym, kelle döwdüm, ahyram belli bir karara geldim. Men ertir ejeňi alyp, ho-ol mülküme göçjek. Mülke? Hawa. Ana, ana, ýene bir hokga çykardy. Aýrylsana. Oglum, men seni özümden ýüz esse, müň esse eziz görýän. Sen dünýä ineliň bäri ogluma diýip iýmän-içmän Oglum, ana, topladym. açaryňy ho taýda Ha, goýupsyň. ýadyndan çykaýypdyr eje. Ýetiräýme. Ýogsa wezipede-de işledim, gyryp-çyrpam etdim. Atadan ogla ýagşy at, abraý, döwlet galmaly. Öňki Netgala döwletde baýap bolýamdy. Ho, garyplaň ýurdudy-da. Hökümetiň bar matlaby halky baýatmalykdy, oglum. Meň atam Jally baýyň bäş tanap ýeri bar eken, ol şoň bilenem baýapdyr. Beýik Saparmyrat Türkmenbaşy maňa atam Jally baýyňkydanam uly mülk ýer berdi. Toprak dagam däl, gyzyl öndürip bolýar. Şoň ýaly mülküm bolup baýap bilmesem, Jally baýa ysnat getirdigim bolar. Oglum, Jallym, o mülk ýöne mülk däl. Ol seň hazynaň, meň genjim. Senden önjek çagajyklaň yrsgal saçagy bolar. Men başyny başlaýyn. Senem şo ýeri hiç mahal har etmegin. Bormy? Bor. Şo mülküň şu içini-daşyny bag-bossana öwrüp, gül-pürçük etmesem, men Galkan adyny götermen. Sen baýajygyňa ynanýaňmy? Mülküň berlenine on ýyl boldy. Öň aklyň nirdedi? Aý, keýwany, türkmene Alla tarapyn ilki bagt berlipdir. Ýöne aklymyz gijräk gelýä-dä. Bä, kaka, ahyry ejem bilen mülke gitmäni ýüregiňe düwüpsiň-dä. Hawa. Oňarsyň. Ýoluňyz ak bolsun. Hawa, ugruna bolsun-da hernä. Aý, toprakdanam bir bagtymy synap göreli-la, oglum. ýok-la. Aý, ýöne. Näme ýöne? Agam, her kimiň öz derdi bar-da. Derdim bar diýip gamlanyp ýörme, seret. Ýadygar Zeminiň ýylgyryşydyr. Ýylgyryş ynsan dünýäsiniň gapysydyr. Ýylgyryşda ylahy kerem, ylahy gudrat, ylahy güýç bar. Mukaddes Ruhnama, Beýik Saparmyrat Türkmenbaşy. Näme derdiň bar? Aýt-da, eşdeli. Yşk derdi. Yşk derdi? Seret. Söýgi meni şeýdip taşlady. Bilseň, söýgi meni Mejnun etdi. Inim, seret, hesip et, maksadyňa ýet. Bermeseler, alyp gaç. Alyp gaçjakla welin gorkýan-da. Nämeden? Türkmençilikden agam, türkmençilikden. Bir gül ýaly maşgalany masgara etmekden gorkýan, agam. Ýeke ýol bar, alyp gaçmaly. Ýör! Wah! Söýgi! Tur hany, gitdik! Söýgi üçin hiç zatdan gaýtmaly däldir. Dogry ýoly menden öwren. Essalawmaleýkim ýaşulular. Aksakallar oňlasaňyz bir maslahatym bar. Aýdyp otur. Saglykdyr-da hernä. Toý tutaýsam diýýän. Göçjek bolýan. Tüweleme, oň bolsun. Şamyrat jan, göçjegiň çyn bolsa sen arkaýynja goşuňy ýygnaber. Seň toýuňy oba bolup tutarys işalla. Birden seň göçjegiňi galkan ýaly eşidäýse, sadaka beräýmegem mümkindir. Şammy jan, obaň ependisem sen, keminesem sen. Ýöne bu döwlet tapan obaňdan näme üçin göçjek bolýaň? Ýa, eý, Kyýas aga, obadan göçjek däl. Hä? Ýöne hol Diňildepedäki mülkümiň üstüne göçüp barjak diýýär. Hä, bolubilýä, bolubilýä. Oň bolsun. Ine Mülk aga, hakyky mülkdaryň etjek işi şü. Ýöne Şamyrat jan, Diňlidepede ýeke özüňe ýaşamak kynrak bolaýmasa seň. Wiý, o näme üçin ýeke özüm? Ana, hol gelýän daýaw pyýada göçel diýsem ýok diýermi? Haý, näbileýin-dä, Galkan seň bilen otaýyp göçäýdär-ä. Men diýsem göçer, tans edip maýmyn bolup göçer. Essalawmaleýkim ýaşulular. Waleýkim essalam. Sag-aman oturanmysyňyz? Oňatmy hal-ahwallaryňyz? Şükür. Gel geç. Aý geçip oturmaýyn, gyssanýan. Bir toý tutaýmak meýlimiz bar welin, sähet alaýyn diýip geldim. Oň bolsun, bolubilýä. Janlyny beräýmek netiň barmy, Galkanbaý? Wah, agzyňdan Hudaý eşitsin. Göçýän, Diňlidepedäki mülküň üstünde toý etjek. Mülk aga. Şamyrat göçse, Galkan Şammy-Şumsuz oňbilmez diýmedimmi? Laýykdyr görseňiz. Näme menden başga-da. Wah, Galkan kaka, menem mülkümiň üstüne göçüp barjak diýýän-dä. Şeýlemi? Ogluň-a ýer sürer, ekin-dikin bilen towukdanam meň başym çykýa. Aýalymam lukman. Diňildepede goňşy bolsak, hemme zat özümizden bitýär. Bä, sen meni sypdyrjak ýaly. Onda näme ýaşulular, goşa toý tutaýarys-da bolmasa. Bolýa, oň bolsun. Bolýa, sag boluň. Bolýa. Sag boluň ýaşulular. Geljek anada onda toýa baryň. Hökman bararys. Bararys. Waý öýüň üstüme ýykylandyr-eý! Waý depämden asman inendir-eý! Gara ýer hopandyr-la! Näme boldy, baýym şagal? Waý men neneň edeýin-eý! Waý neneň edeýin-eý! Näme boldy diýýän, at aýry? Wah, gyz gitdi! Wah, indi men neneň edeýin? Haýsysy? Zübeýdamy? Ýok, ulusy gitdi, Gülöwser gitdi! Ýüzüme garany çalyp gitdi! Wah, ojagymy ýumrup gitdi! Dem bol, şagal ýaly uwlap durma-da. Heý, meniň bir aždarha! Heý, haramdag! Wah, meni diňläň! Gara şanyň neberesi ýygnansyn. Ärmen diýeni, şirmen diýeni gelsin. Gelsinler! Baryň! Kim bile gidipdir? Men näbileýin? Men näme ony ýola salyp goýberdimmi? Äý, seniň bir! Sen bir heleý şekilli heleý bolaňda, muň ýaly zatlar bolmazdy. Heý, yşarat bilse. Waý, men nalaç edeýin? Tapyň. Berkini beriň. Özüm oň jogabyny bererin. Bir ýerde gören doňuzym, ady ýadyma düşenok. Hä, Garahan kaka, bu melguny men gaty gowy tanaýan. Şu günüň dowamynda muň bilen haklaşmasam, Garaşhanyň agtygy bolmadygym men. Hä, muny-a menem tanaýan, bile gideris. Päheý! Bolmady, bolmady, dag arman, bolmady. Baryň, işli-işiňiz bilen boluň. Garahan kaka. Häý, bagrymy ýakdy-la. Wah, bi it ogly maňa sala salyp, meň bilen maslahatlaşyp gitdi. O nämäň maslahaty? Wah, muňa akyl beren özüm. Gum boluň, ugraň! Wah, men öldürmeli. Garahan kakam-a gitmez. Şoň diýeni bar. Görüň-de. Garaşhanyň ýerden ýöränini ýygnap, Garahan daýy näme toý tutjak bolýamyň? Merez etjek bolýan, zäher etjek bolýan. Gaharlanmasana, gatyrganmasana daýy. Senem-ä. Daýy jan, sen obamyzyň sylanýan adamsy. Hany aýt, näme boldy? Işli adam bolanok. Näme? Asman düňderilimi? Ýer agdaryldymy? Garaşanyň neberesi üýşse, hökman bir zat bolaýmalymy? Bolanok, hiç zadam bolanok. Daýy jan, sen dünýeden bihabar. Daýzam bolsa edenini edip ýör. Hany aýt, Gülöwser gaçmaly gyzmydy? Meň gyzym gaçan däldir. Daýza jan, seň gyzyň gaçýady, men sebäp boldum. Köreken boljak ýigide ýalbardym. Jally ýaly ýigidi Ahal alasynda tapmarsyň. Şeýle ýigidiň sawçysyny daýzam jan ýedi ýola kowupdyr. Sawçysam gelipmi? Aýdýan-a ýedi ýola kowupdyr. Päheý, saňa öýlenen günüme nälet bolsun. Seni alyp gaçan günüme nälet bolsun. Heý, aýsyn! Daýza jan, Gülöwser öz jorasy bilen biziň öýümizde otyr. Wah, jan ýegen, saňa döneýin, senden aýlanaýyn, men goraýyn, jan ýegen, tas Bolýa, gyza daýza, masgara bolýa. bolupdyk-la. Goý, bolýa. Belaň körügi daýyňda, günäkärem men pahyr. Gelin aýdýan-a, mülkümizi şu suratdaky ýaly edibilseg-ä, bizde arman galmazdy. Hüm? Kakasy, bular ýaly köşkli boljak bolsaň, gije-gündiz zähmet çekip, der döküp işlemeli. Daş göterip, aýlanyp ýörmeli däl. Galkan kaka! Eý, Galkan kaka! Ýeri, ýene näme boldy? Galkan kaka, aý, bulara seret, surata tomaşa edýärler. Suratdan bize näme peýda bar diýsene. Hany, düş öňe. Öňe düş. Öňe düş. Agamyň toýuna zordan gitdiň. Ogluň toýuna meýletin bar ahyry. O nähili? Nämäň toýy? Nämäň toýy, nämäň toýy? Basybrakjyk guda bolaýmasaň, Jallyjan arşyň peýkeri bilen.